Qadırdan tomoşaçylar edýdiler. Bilinçli ýaly 12-nji martda Türkmenistanda absurd teatr oýnanly gyssaly bir yalançykdan prezidentlik saýlawy geçirildi. Konstitusiýaga garşy özleriniň kabul eden tasdiklan saýlaw kanunyna garşy. Inni şu gün 14-nji martda Türkmenistanyň saýlaw komissiýasynyň başlygy düýün bazar güni bir metbuat ýygynyny geçirdi. Şo metbuat ýygynyna yalançykdan geçirilen prezidentlik saýlawynyň 12-nji martdaky netijeleriniň şu gün 14-nji martda halk köpçüliginiň, dünýä köpçüliginiň dikkatyna ýetirilejekdigini aýtdy. Gulmurat Muradow Türkmenistanyň saýlaw merkezi guramasynyň ýol başçysy şeýle maglumat berdi. Şol ruwatyň özünde de Türkmenistanyna diktatorlygyň bähbidi üçin gözegçilik eden, synçylyk eden SNG wekilleri, synçylary şol ruwatyň özünde Şanhay Howpsuzlyk guramasynyň wekilleri we Islam konferensiýasy guramasynyň synçylary Türkmenistanyňky şu yalançykdan gurnalan prezidentlik saýlawynyň hiç eli düzgünü bozman talabalaýyk görnüşde geçirilendigini habar berdiler. Ýagny bular Türkmenistanyňky 3-nji diktatorlyk rejimini gollaýanlyklaryny, şoňa hyzmat edýänliklerini resmi taýdan bildirdiler. Mundan naşaryn Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy OBSE diýdiňiz ýa OECD bilşiňiz ýaly bu 12-nji martda Türkmenistanyň geçirilen yalan prezidentlik saýlawyny synlamakdan, şoňa gatnaşmakdan ýüze gurupdy. Sebäbi olar mu konstitusiýaň we öz saýlaw kanunlarynyň köp maddalaryna ters gawat gelmeýändigini şeýlede insan hak hukuklar taýdanyň köp kemçilikleriň bardygyny öňe sürüp Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy synçy iýermedi saýlawlara. Gulmurat Muradow atly Türkmenistanyň merkezi saýlaw komitetiniň başlygynyň halk köpçüligine beren absurd maglumatlaryna görä ýene Türkmenistanyňky absurd diktatorlyk rejimi hökümeti ýene täze absurd rekordlaryny durmuşa geçiripdir. Aýdylyşyna görä Türkmenistanyna bilinçli ýaly bu yalan saýlaw gaty gysga wagtda geçirilmeli edildi. Şol wagtyň özünde de gaty gysga wagtyň içinde ses bermeli edildi. Şoň üçin inni bu Türkmenistanyň merkezi saýlaw komitetiniň berýän görkezjilerine statistikasyna görä, ýagny diktatorlygyň öz berýän statistikasyna görä diýmek Türkmenistanyna her mundda 2 sany raýat ses beripdir. Başgaça hasaba görä de her saatda 108 sany raýat ses berip ýetişipdir. Şolar ýaly gaty tizlikde, ýyllarym tizliginde Türkmenistanyna şu yalan diktatorlyk saýlawy geçirilip tamamlanypdyr. Indi görüşüňiz ýaly mikrofon dogunlar. Başdan soňa çenli haýsy tarapyndan el alsaňyz alyň, duruşy bilen yalan, duruşy bilen absurd. Siz özüňiz pikir edip görüň. Iň ösen teknologiýa döwletde elektronik enjamlar bilen bolsa bolubersin. Bir saýlawçy gelip saýlaw depderçesinden, onda da Türkmenistanyny bilýäňiz saýlaw depderçeleri zatlary bar. Saýlaw depderçelerini dörüp, şo taýdan öz adyny tapyp, gol çekip, şol saýlawçyň kagyny alyp ses bermeli ýere girip çykyp atýança näme 30 sekund gerekmi? Her mundda 2 sany adam ses beripdir. Şolar ýaly ýyllarym tizliginde şeýle höwes bilen döwrap tehnologiýanyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp şolar ýaly absurd rekorduny täzeläpdirler. Türkmenistanyňky diktatorlyk rejimi 3-nji diktatorlygy başlatmak üçin şolar ýaly gaty höwesli we howluk ýalar.
İlham Ekreman doganlar 12 martda Türkmenistanyna gurnulan absurd saýlaw teatrynyň statistikalary öz gurnoýjulary tarapyndan şeýle halk köpçüligine ýetirildi. Inni sizem ondan soň bilip goýun, Türkmenistanyňky 3-nji diktatorlygy kim isleýär? Kim bundan özüne bähwit gözleýär? Öňkü gepleşiklerimizde da aýdypdyk. Türk döwletleriniň guramasy diýen bir gurama bar. Aýmyň soňy tuğrana ýa-da eýlebeli diýen bolýarlar. Bizem aýtdyk, bular diktatorlaryň kluby diýdik. Häzirki diktatorlaryň reklamasy üçin döredilen kiçidillenmärde Türkiýe döwletleriň guramasy diýdik. Bu guramada bardy. Serdar Berdimuhammedowy gollaýanyny bildirdi. Şoň reklamasyna gatnaşdy. Şu teatra, şu maskaraçylyga gatnaşdy. Şu maskaraçylyga gatnaşan Şanhay howpsuzlyk guramasy, İslam hyzmatdaşlyk guramasy. Şeýlede owalky Sowet respublikalarynyň emele getiren SNG ýa-da garaşsyz döwletleriň arkalaşygy guramasynyň syňçylary, işgärleri, bulan hemmeti diktatorlaryň ýallaklary, hyzmatgarlary, ýal-ýaglary. 3-nji diktatorlygy ýazgyrmaga dowam edýär. Bu diktatorlygy Türkmenistanyň häkimetine getirmek isleýänleri, şonu gollaýanlar hemmetinem ýazgyrmaga dowam edýär. Hereket atly Birleşen Türkmen Halk Frontunyň 3-nji diktatorlygy bütün dünýäde baykot ettirmek, protest ettirmek üçin alyp barýan tagallalary, protestleri, ýazgyrmalary dowam edýär. Bizi gollaýan, bize goşulýan, biziň bilen bile şu maskaraçylygy, absurd rekordlaryny, Türkmenistanyň halkyny, döwletini 3-nji diktatorlyk bilen ýene gulgyrna kökmenine saklamak isleýän haramzadalary ýazgyrmaga, şolary protest etmäge dowam edýän, bizi gollaýan, bize goşulýan ähli watandaşlarymyza çäksiz minnetdarlyk. Tiz wagtda ýeňiş gazanyp, toý saçakly öz watanymyzda gatnaşyp bermek hemmemize nesip etsin. Ýeňişiňiz gutly we düşümli bolsun, Mehriban doganlar.